Türkmenistanda häkimetlerin raýatlaryň daşky görnüşine gödäwçiligi badalýar. Saç renklemek, saç kesmek, manikür, botoks we depilasiýaly kosmetik hyzmatlara girdilen gadaňçylyklardan soň giyim talaplary hem hat güýçlendirildi. Düşündürüş işleri şuňlar okuw jaýlarynda hem alınıp barylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdaky soňky wakalar barada habar berýärler. Aşgabatyň mekdepleriniň okuwçylary moda göre köýnek giýmekden, ýüzüne kosmetika çalmakdan we dyrnaklaryna manikür etmekden saklanmalydyr. Mektep okuwçylaryna bu talaplar barada mektep ýolbaşçylary we bilim işgärleri bilen geçirilýän duşşuklarda habar berildi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä şular ýaly ýygnak ýakynda bir kararlyk etrawynyň we Hitrovka diýilen ýeriň orta mekteplerinde geçirilipdir. Her 10 günden bir gedek mektep okuwçylary mejlisler zalyna ýygnanarlar we olar bilen gadaganlyk temasynda düşündürüş işleri alınıp barlar. Olara ýüzüne kosmetika çalmak gadagan edýärler. Manikür we pedikür etmegi şeýle hem dürli görnüşde biçilen köýnek giýmegi gadagan edýärler. Hemme zat diňe bellenilen görnüşde bolmaly. Dip Aşgabatdaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň mekteplerinde okuwçylar öňden bäri belli bir görnüşde giyim giýmäge borçly. Mektep okuwçylary her gün giň we uzyn ýaşyl renkli köýnek, bayramçylyklarda gyzyl köýnek giýerler. Şeýle bolsa mektep ýolbaşçylary häzirki gadagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan mugallymlar bolsa şeýlelik bilen häkimetleriň ahlak terbiýeti meselesini çözmek isleýän bolmagyny çak edýärler. Iki hepde töweregi wagt bäri Türkmenistanyň ýeraty görülip eşidilmedik gödäwçilik bilen ýüz bolýarlar. 10 aprelde ma'lum bolşuna görä botoks we dodak çeşirmek gadagan edildi. Ondan soň saç renklemek we kesmek, emeli dyrnak oturtmak we renklemek ýaly dürli kosmetik hyzmatlar gadagan edilip Türkmenistanda gözellik salonlary köpçülikliň ýapylyp başlandy. Ondan soň nikahty resmi taýdan hasaba alınmazdan bile ýaşaýanlara jerime salyndy we giýjeki klublara jeans we gysga balak şort giýmäge gadagançylyk girdildi. Geçmişde yetkinjeklerin ahlak terbiýeti meselesi türkmen häkimetleriniň öňüne çekerdi. Mekteplerde ýygnak geçirilýärdi. Şol ýerde mektep okuwçylarynyň daş keşfine we giýimine aýratyny öňs berilýär diýen atalardan gyzlaryň dar eşik giýmezligi, mektepden soň enatasynyň gödäwçiligi bolmadan öýden çykmazlygy we mobil telefon ulanmazlygy talap edilýärdi. Gyzlaryň ahlak häsiýetini ara alyp maslahatlaşyp kämilik ýaşyna ýetmediklerini göwreli bolýanlygy, şeýle hem ýaşlaryň çilim çekmegi we spirtli içkileri içmegi bilen baglanşykly meseleleriň bardygy ma'lum edilipdi. Bu aralykda şuňlar paýtagtyň mekteplerinde okuwçylaryň jübi telefonlaryny ulanmagy gadagan etmek çäreleri ýene-de güýçlendirildi. Azatlyň habarçylary polisiýanyň telefonlary gözläp klas otorlarynda barla geçirýänligini habar berdiler. Muallimler çağalara mektebe telefon getirmezlik barada duyduruş berýärler. 15-nji mektepde şu ýene bir polisiýa işgäri yetkinjeklerin sınıf otogyny, sumkalaryny we okuwçylaryň jüwlerini barlap çykdy. Ol jüwi telefonlaryny tapjak boldy. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeýär. Onuň sözlerine görä klaslaryň birinde mugallima geçiriljek barlyk barada öňünden eşidip, ähli mektep okuwçylarynyň telefonlary ýygnapdyr we öz çekmesine salyp gulplapdyr. Polisiýa işgäri düýpli gözlög geçiripdir we hiç kimden telefon tapman mugallima telefonlary gizlemekde günäläpdir. Smartfonlary ýygnamak we içindäki maglumatlary barlamak çäreti Türkmenistanda mundan öň hem wagtyl geçirilýärdi. Häkimetleriň jübi telefonlarynyň mekteplerde ulanmagyny gadagan etmek bilen birlikde döwlet edaralarynyň işgärleri şol sanda lukmançylyk işgärleri we polisiýa wekilleri de telefon barlaglaryna sezebar edilipdi. Ýurtda meşhur sosial ulamlarynyň köpüsi petiklenýär. Ilata bloklamadan geçmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlaryny ulanmak gadagan edilýär. Internete bir gödäwçilik edýän häkimetler VPN-leri ýygyderli bloklaýarlar we garaşsyz maglumat almagy finansiýan raýatlary ýydarlaýarlar.